Erkek adamyň iki aýagynyň arasy şu dört barmak durdy. Şu dört barmak. Dört barmak diýdiginde şeýleje, şu dört barmak duranda beter gawy. Ýok, dört barmak diýden menzur fakat dört barmak däl diýipdirler. Belki şu iki gerşiň arasy heýkelliräk, semizräk adam bolýar. Inçeräk, çemirräk adam bolýar. Heleýlerden-de bolýar, erkeklerden-de bolýar. Olam şu ýerde näparyň rahatjak dursa, şu rahat durýan şekilinde durmalylar şol. Şo suratynda durmak. Elbetde, erkek adamda şeýle, barmaklary näme, gybla garşy bakyp durmaly. Zenanlar näme etmeli? Şeýle, ökjelerini şeýle bir-birine ýakynladyp, şeýjek durmaly zenanlar. Bir zenanaň durum näme parhy. Soram gelýär bir sada näme etmeli indi ikilenji merhelede tekbir aýtjak bolýar. Tekbir aýtjak bolanda erkek adamlar elini ýymmaly däl. Ýa elini bary bite çaşyrmaly däl. Ýa elini şeýle goýmaly däl sadaja şeýle çelpenç dereje Allahu ekber diýip elini şu gulagynyň bar ýumşajygyna degirýär şeýle. Allahu ekber diýen kellesini göňe galdyranak bite etek etdi duran şeýle Allahu ekber diýip elini nirde goýýar? Gelýär göbeginiň aşagynda goýmaly erkek adam. Zenanlara näme etmeli? Zenanalaň namazynyň parhy şeýle, elini galdyrjak bolanda habardar bolmaly. Şu ýeňi, etek çekilip gitse, awraty görünamasyn. Şonuň üçin zady zenana görünmeli däldir. Onuň üçin şeýle tutup, şu medenine bolýar, şu gerşin medenine şeýle, Allahu ekber diýip, elini, erkek adam näme etýär? Şeýle tutmalydan şuny göbegiň aşagyndan. Tutmalydan. Zenanala ýöne şo gursagyň üstüne ýene şeýdip goýmaly şuny. Tutmaly diýýän, tutmaly diýýän gürrüň. Bu gürrüň ştada şähtde awwal başdan marahym şoňa habardar bolmaly. Ikilenjiden marahym ýaňky zenananyňky ýaňky gursagynyň üstünde erkek adamlar göbeginiň aşagynda goýmaly. Üçlenji gürrüň ýaňkyda näme bolmaly? Erkek adamlar tutmaly boldy. Goşaryny zenanlar tutmaly däl ýöne şeýle üstüsine goýmaly boldy. Bir-birini bentde engoştar marahym bir-birini baryp tutmaly däldi. Dördünji gürrüň ştada gürrüň şuň üstüne rukuwa gideňde zenanalaň rukusy bilen erkek adamlaň rukusynyň parhy bar. Nähili parhy bar? Zenan adam rukuwa gidende fakat şähetde bolmaly. Şeýle dälmi? Şu şeýle dur. Allahu ekber fakat şeýle bolýar ine. Şu eli dyza ýetse bolýar. Şundan etek gaýtmaklyk gerek däl zenanalaňky. Erkek adamlar rukuwa gidende näce boldy? Şu şeýle deýin ineleken gaýtmaly. Şu tazy, şu gapdaly, şu tap bedene şeýdip ýabşyp durmaly näden? Şeýle diý. Bu dyzyny-da şeýle kamyl tutmaly. Bäş barmagyň ýazylmaly şeýle penjeler. Ortaky barmagyň ortakysyny köçüşýär. Şeýle-li. Niräni gözlemeli diýdik? Ýa aýagyň ujuny gözlemeli, ýa tohuň düýbüni gözlemeli. Şu rajihiräk, haýsyny etseň edamaly. Tohuň düýbünde gözläp bilýäň, aýagyň ujunda gözläp bilýäň, azajygy üst tarap Sübhan Rabbiyel Azim hetmin aýtmaly. Soram indi sen zenana näme etmeli? Zenana-da şeýle diýeňde, şu gapdallary ýabşygly şeýleje ine, şu hetde şular ruku etýärler. Mundan edafa etek zenana gaýtmak dogry däl. Soram rukudan göň galjak Semiallahu limen hamideh. Şeýle kamyl dikelmeli, zenana-da dikelmeli, erkek adama-da dikelmeli. Rabbena lekel hamdi şu duran ýerinde aýtmaly. Käbir türkmençilikde bolýar şeýle ýagdaýda ine şeýle Semiallahu limen hamide şu tagam aşa etek gitdi şu. O namazda namaz bolmaýar. Namaz bir adam okuyanda gawy edip okysa şol bir nurani suratynda asmana barýarka şo namaz şol adama haýyr doga etýär. Allah Taala seni gorysyn meni goryşyň ýalak. Emma namaz dogry namaz bolmasa dogry rukusy ýok sejdesi ýok şo bir gara parça bolup şo namaz betdoga edip senä meni zaýaladyň Allah seni zaýalasyn diýip aýtýar. Oşa parçany ýaly edip köne parça şoň ýüzüne urýar diýip bu okýanyň öz derdine degýär. Biziň derdine degenak diýip aýtýar. Ozam şo taýdan şu ruku sejdesine bir habardar bolmaly. Zenan indi gaýdan näme erkek adama semiallahu limen hamideh Rabbena lekel hamdi duran ýerinde aýtmaly. Indi sen etek injekda. Ete geýjek ony öten şonda gürrüň boldy. Rukuň, seždäň tekbirleri bar. Tekbirleri şu öz hereketiňe görä çekmeli. Hamana görde men hamana şeý dur nandy. Alham surany okyp dur. Rukuwa gitjek bolýan. Allahu ekberi şu dyza barýança aýtmaly bolýar. Allahu ekber. Şu re çytady dökün şu. Soňam Semiallahu limen hamideh. Rabbena lekel hamd aýtdyň dämi? Indi etek gitjek. Sen indi ştadan ta şu seždä barynça tekbir aýtmaly. Şuny çekmeli, çekmeklik sünnet. Şo ýerde näme eken? Allahu ekber. Sak geldiň. Re sat okun. Ýa masadan iki seždäň arasynda Allahu ekber. Şuň özüne görä Allahu ekber aýtýaň. Edafa çekme. Ýa masadan Allahu ekber. Gelýän seždäňe ýa masadan göň barmak dämi ony? Allahu. Allahu Ekber. Düşündirip bilýän näme? Şu hereketiňe görä näme etmeli? Tekbiriň çekmeklik sünnet. Şuny suratyny özüne şoňa adat bermeli. Namaz gawdan gawsy şu gawdan gawada okajak bolmaly. Hop, indi rukuwa gitdik. Rukuwa gitdik, seždeden-de rukuwdan-da galdyk. Semiallahu limen hamide Rabbena lekel hamd diýdik. Zenalaryň hiç zada parhy bar. Erkek adam seždä garşy gitjek bolanda näme etmeli? Şu saňa Semiallahu limen hamide Rabbena lekel hamd diýip durdy-da, şeýdip seždä gitmek dogry däl, o-da şeýtýär-de, o diýýär. Şeýdip, ozam şeýdip seždä gitýär. Şi ýalňyş. Belki näme bolsa seždä gitmeli, inälekem, şeýle dur näme, Rabbena lekel hamd dikrini aýtdyň, sapjak şeýle oturmaly, şeýle inälekem, öňçä diziň degýär, soram eliň degýär, soram burnuň degýär, soram maňlaýyň degýär. Şu suratynda dogruja etek gaýtmaly. Ýogsa ulamalar aýdypdyr, sen eger Rabbena lekel hamd diýeňde şeýdip ozal etek seždä gaýtsaň sen iki taraply kuwwetdegin bolýar diýipdir. O namazdan namaz bolmaýar şol özi bir rukun izafe edip dur-da o namaz bilen namaz bolmaýar öwrülemeli diýipdir. Ozal şu taýdan şony öwrenmeklik gerek. Emma zenanlar näme etmeli? Zenanlar Ruku etjek bolanda, indi şu ruku etek aljaklar. Şolar şu ýygrylykdan ýygrylrak şer, erkek adam hyýalak däl ýaly. Ýygrylykdan ýygryrak şerräjik gelmeli, zenanlar ýogsa şeýle oturýar şeýle. Oturýar, oturanda-da aýagyny dik goýmaly däl zenanlar. Şeýle bir gapdala şeýläden etýär, gaw edip şeýle ýabyşmalylar zenanlar seždä gidende. Elini göge goýmaly däl. Bu gapdallary ştalaryna ýabyşýar. Iki ellerde gaw edip ýere ýabyşmazdan öň suratynda şeýle ýakyndan ýakyn şeýle sežde etmeklik gerek. Zenanalardan çürim. Emma erkek adam kim parhy näce boldy? Etekden gaýtýa öňçä diz degýä, osam elini goýmaly azajyk bir el dizden öňçä. Bu tasyny bu tadan açmaly, bu inç bu tas näme diýmeli türkmençe näme diýip aýdýardy sada? Gars. Garsynda bar ahym pygamber saňa aýdypdyr itiňki ýalak oturmaň diýipdir. Seždä gideňizde itiňki ýalak şaňy ýere degirmeli däl diýipdir. It şeýdip oturýar oturan bir ansbet. Onam şuny näme etmeli şeýtmejek bolsaň şu eliňi azajygy bir el öwünçäp öz bar ahym eliňden öwrä çykaýmaly. Onam käwagtda görünýär şeýdip sežde etýär ol tarap elini şu tada goýýar kelle bu tada gezip ýör. Ýa bolsa sežde etýär, eli şeýläli, iki tirsegi beýleden çykyp ýatyr. Şu suratynda dogry däl şu. Belki sadaja kelläň nä mygdar sygjak, eliňi iki goluň gapdalyna goýmaly we kelle mygdarça bar hem sen eliňi arna açýaň. Ine şu meselede şeýle bu tag mundan açylyp ýatyr, bu tagda mundan şeýläli gelýär, seždä gitýär. Burnuň ujuny seždede gözlemeklik gerek. Nirän gözlemeli? Burnuň ujuny gözlemeklik gerek. Zenana şeýle ýapyşýar ençe suratyna. Osam, şondan gözünden gaýtdym da, men ýamaşanym kökedi. Göwde şeýle gelýär we Semiallahu limen hamidany aýtdyk, Rabbena lekel hamd we Allahu ekber diýip sen ýa dogruja gaýtýaň da Allahu ekber diýip gelýäň, ýogsa diliň degýär. O hem iki eliň degýär. Soňam awtomatik burun degýär, maňlaýyň degýär. Adyny ussat çykaryp ýaly ara diýmeli. Ýamaşjanyňyzda Allahu ekber. Iki seždäň arasynda oturmaly. Nä mygdar oturmaly? Bir Sübhanallah diýer mygdar oturmaly. Sübhanallah diýmeli näki? Arasynda doga bar özüniň. Bir adyp etse gawy. Rabbigfirli wagfirli de bar. Edibilseň. Etmänmi günäkärçilik ýok. Rabbigfirli warhamni waafini. Warfa'ni wejburni warzukni-de iki seždäň arasynda sežde bar. Bir adam etse gawy, etmäme günäkärçilik ýok. Kemez-kem sežde edeňde şony gelip bir süňkleň zatlaň jaýlaşdyrmaly. Ýarty-ýurty hamana şeýtýär, seždä gitýär şeýle. Şeýle gel-ahanam, şeýle ahanamjyk-da şeýdip gitýär. Bir namaz kabul bolmaýar musulmanda. Hätmin türkmen zatlaň näme öz jaýyna bir gelip-de jaýlaşmaly, ondan soň ýamaşan seždä gitýärsiň Allahu Ekber diýip, adydygyny yssyram aýtýarsyň, soňam gaýtjak damy göň alsa bolýar, burnuň, maňlaýyň şeýle, öňçe maňlaýyň soňra burnuň şeýle gelýärsiň, eliňi aýyrýarsyň, iki dyzyňy aýyrýarsyň şeýle göňe Allahu Ekber diýip näme etýärsiň? Suratynda tak etmeli. Göň galmaly. Soramda Oturaňda-da şuny şeýle turýaň oda, bädem biziň öz aramyzda şeýtýärler oda, şeýle bir seždä gitýär, aýak şeýle dur. Ikilenji seždä gidende aýagyny şeýtýär. Şi ýalňyş şi. Belki şu arkadan gelýäň-ä, seždä gitýärsiň, şu aýagyňy awwal başdan şeýdip goýmaly, ýamaşdan seždä gidip ýamaşdan oturmaly bolsaň, ýamaşdan ýene şeýdip goýmaly şony. Bir tarap iki aýagyň üstünde beýdip oturyp, Ýamaşjadan dikeltmeli diýen gürrüň ýok. Belki şony dikeldeňde-de. Sadaja dogruja dikeltmeli. Hawa, etegräjik şeýdip goýýar-da bäjek ony şeýdip goýýar. Özüniň adat beripdir şony. Özüň gowy zat adat bermeli. Sünnete mutabyk Pygamber näme diýipdir? Her mygdar başarsaňyz barmaklaryň ujuny gybladan ýaňa bakdyryň diýipdir. Onuň üçin her nagadar başarsaň gybladan ýaňa bar ahyr näme bakdyrmaklyk gerek. Şu suratynda pes seždä gideňde erki adamyňky garny şu butlaryndan eli ýerden zatdan bar ahyr jyda bolmaly. Heleýleňki ýabyşmaklygy gerek. Sen ondan soňra-da, barmaklaň ýagdaýy, namazy üç ýagdaýy bar. Rukuwa gidemizde gawy barmaklary çaşyryp, dyzyňy tutmaklyk gerek. Seždä gideňde gawy edip barmajyklaryňy ýygnamaly, erkek adamlaňky. Bu oturaňda-da bar, ak dije şeýle şu suratynda goýmaly. Üç, üç, üç halaty bolýar-da. Seždä gideňde ýygnamaly gawy edip erkek adamlar. Onsoň bärik Iki seždäni oturaňda ýa ettehiýaty okaňda bar, oturyp rahatjak goýýarsyň, rukuwda-da gabat çaşyrmaly. Zenanlaň o şekilinde-de zenanlaň sadaja şo, rukuwda-da şeýle çaşyrmak diýen gürrüň ýok. Bärde-de şo suratynda o etek gideni ony ýygnaýar, oň bir muşkili ýok o tarap. Ozal ondan soňra zenanlaň oturanlarynda ýaňky ýaly aýaklaryny dikeldip oturmaly diýen gürrüň ýok. Belki näme edýärler şu bir gapdala çykýar. Iki aýagyny şeýle, iki aýagyny näme edýär bir gapdala çykarypdyr şu suratynda Sežde etmekligi bar ahym, sežde edenden soňra şu suratynda Kamyl suratynda oturmaly. Ondan soňra zenandan bir gürrüň bar ýene ştada. Hiç wagtda zenanlar sesiň gaty edip okytmaly däl. Namazy şygadyr, okymaly ki özüň eşitmeli. Şu wagt hamana namaz okypdyň onda sen şeýle. Ol öz okýanyňy özüň eşitmeseň, o namazdan namaz bolmaýar. Bäri başy sen özüň eşitmeli. Onsoň bir motor gelýär, maşyn gelýär, oglan-uşak gykyk etýär, sen şonda gataňrajyk okyp, öz gulagyňa özüň eşitmeli şony. Ýogsam kyraatyň bolmaýar şo. Onam erki adamda indi hop biz jemaat okaýamyzda agşam gaty okaýly, ertir gaty okaýly, ýatsa gaty okaýly. Emma zenanalaryň hiç wagtda bu jire gürrüň ýok. Zenanalar hemişe içinden okymaly. Hiç wagtda bar ahym bir sesini daşary çykaryp bar ahym okymaly diýen gürrüň ýok. O erki adam bir özüň de kaň hamana bir wagtda namazdan galypdyrsyň da sen. Ertir namaz öýde okaýaň. Gaty okymaklyk bilen şu indi agşam ymam okyşy ýaly gaty okymaklyk ejaza bar. Agşam namaz galapdyrsyň gaty okymaklyk ejaza bar. Ýatsy namazda şeýle. Külden gygyryp Kuran okymaklyga öýde, eýni ymam ýaly burçja özünde bolsaň, oňa ejaza bar. Zenanlaň ýene bir parhy bar, zenana hiç wagt azany-da ýok, tekbiri-de ýok. Bir wagt zamanynda namaz galypdyr dany, kaza bolupdyr, bäher onlany, zenanalar kaza aljak diýip azan-da çekmeli däl, tekbir-de aýtmaly däl. Emma erkek adamda bir wagtda baryp kaza almaly bolsa, awwal başdan hetmin azan aýtmaly, ýuwaşrak aýtmaly, özi eşitse bolýar. O sünnetiň bar ahyr, sünnetiň kazasy ýok elbetde, parzdan öňçä-de tekbir aýtmaly. Elbetde bir gürrüň bar, ertir namaz ýatyp galsaň, öýleden öňçä ertir namazyň kazasyny alsaň, hetmin sünneti okaýmaly, parzyny okaýmaly. Hetmin sünnetini okaýmaly, parzyny okaýmaly. Bir ýatyp galypdyryň, öýlän galypdyr, ikindine galypdyrsyň. Agşam galypdyr, ýasyna galypdyrsyň. Şonda şo sünnetleň kazasy ýok. Farzdan hetmin almaly we üç rekat witir wajyby bar hem hetmin kaza etmeli. Üç rekat witir wajyby hakynda-da bäler türkmen musulmanda bolýar diýýär üç rekat ýassy witir wajyp namaz diýýär. Witir wajyp ýassy namazdan däl. Özi jüdägäne bir namazda. Üç rekat witir wajyp namaz diýip bar hem şony näme etmeli? Niýet etmek gerek. Ondan soňra erkek adamlara ýene bir gürrüň bar. O-da şu ki, ymamdan öňçe eňilmelilerden. Pygamber Hudaýsam aýdypdyr, Men gorkýan şu adamdan ki ymamdan öňçe eňilýär, rukuwa, sežde, ýa galanda, şolaň kellesi eşegiň kellesi ýalak bolarka gorkýan diýipdir. Men gorkýan şolaň kellesi eşegiň kellesi bolar diýende gürrüň aýtdy. Ol şoň hakynda gaty Hudaýdan gorkmaly. Ymamyň herekedine görä hereket etmeli däl. Ymamyň sesine görä hereket etmeli. Eý sen gözsüz duň, ymamyň sesini eşidip Allahu Ekber diýip gitmeli. Ymam diýe ökde bolmaly, hemişe gomdan näme etmeli? Öwe düşmeli milletde. Öwräjik ruku, öwräjik sejde şolardan näme? Öwräjik galmaklyk gerek. Zenanlar bir wagtda häki bolýar. Oglan aglaýar bilýäňmi? Onsoň namaz okydylar. Öýde saklanan adam ýok. Şo suratynda farzyny hetmin okymaly, farzyň geç gürrüň ýok. Emma oglan çir-çir aglap başartmany, sünnetini gijeräk okysa-da bolýar. Hetmin okymaly sünneti. Ýöne bir oglan bolsa asyl başartmany, okydan agasy. Şo suratynda bir wagtda zenana saklamana adam ýok, hemsaýa-da ýok, bir zat ýok. Şo suratynda bolsa sünneti galsa-da günäkärçilik ýok diýipdirler. Ýogsam näme etmeli? Farzyny äbeli pursat okymaly, sünnetini soňrajyk oglan ýatagyna biri gelip gözleşerine, bir zadyna kömekleşerine goýsa bolýar. Asyl adam ýok, oglan aglap dur, onda näme etmeli? Sünneti bir wagtda şu halatynda bar ahym. Terk etse, zat etse, oň ulamalar şoňa, şoň günäkärçiligi ýok diýipdir. Hop, başga näme galdy? Ha berekella. Öz türkmençilikde bolýan zatlar şol. Şeýtýärler wede adat bolupdyr-da şony aýyrmaly. Her bir adam namazda iki el bilen edilýän işi etse, şoň namazy namaz bolmaýar. Oňam näme diýýär şo Allahu Ekber diýdiň a sen geýim şeýtýärler wede näme şeýdip çykaýarlar owadanlar. Şu namazdan namaz bolmaz. Belki sen geýim rahat etmeli, öňçäni dökmäge otur, zibiň çek, kebi gürrüň bolmasyn. Ýogsam-da her näçe dursun, durup däl, şeýle Allahu Ekber diýdiň-de şeýle, şu rahatça her form bolsun, şuny el degirmeli däl şuňa. Ýa hamana kädem görýärsiň-de seždäň arasynda öwrenişipdiris-de hereket etýär, şeýtýär bir el bilen. Bir elim beýt diýýär bilýäňmi? Adamda bar, şeý otyr görnüşinde bir elin şeýt diýýär elini. Şu hereketler näme? Aýyrmaklyk gerek. Şo zatlar şoňa habardar bolmaly. Ýa hamana bir wagt bolýar mobaýlyňy deň urýar. Mobaýlyňy deň uranda hamana şu jübiňde dur diýdi sen gapdal jübiňde. Bir lähze alakanamjyk şeýle goýakanym şu hetde ejaza bar. Bir hereket bilen şeýle häkadaky bizda goýakaň etmeklige ejaza bar. Ýogsam-da sadaja ýaňky android güýçlerkine gapdal nähili basyp goýberýäň. Şu hetde şoňa näme? Ejaza bar şu suratynda bar ahym şony bizda etmeklik. Owal şony öwrenişmeli-dä özüň şu namaza geldiň güýçi näme etmeli? Bizda goýmaklyk gerek. Hop, başga näme aýtjak bolup barýardyň? Sežde etjek ýeriňde bir wagtda bir şeý, bir zat bolsa. Berekella. Sežde etjek ýerinde bir wagtda daş, bir düz okypdyrsyň ýa oglan şol ýerde bir tesbih bir zat goýapdyrda. Şony bir hereket bilen bir çirkmen şeýtmeklige şo suratynda bar ahym şoňa ejaza bar şo suratynda. Allah Ekber diýjek bolanda elleri sallaýarlar. Hä? Seždäni çalasym aýdýan zady. Ha, seždäni tesbihat bar-a, şuny Hudaý Tagalany ullamaly-da, Subhane Rabbiyel Azim, Pak meniň azamatly Hudaýym şy owadandan owadanlap aýtmaly. Salawat aýdanymyzda Pygamberimize muhabbet bilen aýtmaly diýýär-de. Şo Medinäni ýadyňa salmaly, Pygamberimiziň mübarek gabryny ýadyňa salmaly, şoň çeken zähmetlerini ýadyňa salmaly. Allahümme ýa Rabbi Allah salli ala Muhammed. Muhammed aleyhisselama rahmet inder. Wa ala ali Muhammed. Muhammed aleyhisselam ummatyna rahmet inder. Şo bir muhabbet bilen aýtmaly diýýär. Istigfar edeňde şu nedama-da peşimany bilen aýtmaly. Estagfirullah, estagfirullah, estagfirullah şi Ýa Allah günämi bagyşlamaklygyny isleýän, Allahdan günämi bagyşlamaklygy isleýän şuny bir ýürek bilen aýtmaly. Tesbihat aýdaňda şony Allahdan ullap aýtmaly. Şeýle aňa Subhan Rabbiyal Azim, Subhan Rabbiyal Azim, Subhan Rabbiyal Azim. Mundan dogry tesbih bolmaýar. Awadallah Subhan Rabbiyal Azim, Subhan Rabbiyal Azim, Subhan Rabbiyal Azim. Şuny awadandan awadan şu näme? Şuny aýtmaklyk gerek. Hop, başga näme galdy? Allahu Akbar diýenlerinde bardyr-a, ellerini şeýtýärler. Ha berekella. Gowy zat aýtdyň ogul. Şu-da dogry däl. Näde? Şuna şu Allahu Ekber ýa Allahu Ekber diýen şuny şeýdip, şuny şeýtýärler-de. Howlalap-da şeýtýärler özüne. Dogry däl şu. Sadaja özi Allahu Ekber şeýleje getirip şuny goýmaly. Ýa hamana yşyga oturyp alypdyr-da, Allahümme inna iyyake na'budu okajak bolýar sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan şeýle diýýär, Allahu Ekber şuny şeýle diýýär, sada şeýle şu suratyny şuny mana hem goýmaklyk gerek. Secde etjek jaýyň gözlemeli. Hawa. Duraňda niräň gözlemeli? Secde etjek jaýyň gözlemeli. Rukuda barmagyň ujuny ýa topuň düýbüni gözlemeli. Secde edýärkä niräň gözlemeli? Burnuň ujuny gözlemeli. Teşehhütde otyrka niräň gözlemeli? Teşehhütde otyrkaň ýa kalbyň gözlemeli, gawusyş taly, ýogsa-da iki eliň arasyny gözlemeli. Hop, başga näme galdy? Bir wagt täkit ediň ki hetmen göbegiň aşagynda durmaly eliň diýdiňle. Hawa. Ýokarrak bolan bilenem. Hawa-da indi Henefi mezhepde şi eliň göbegiň aşagynda durmaly. Eliň göbegiň depesinde duran bilende günäkärçilik ýok şonda. Bir adam bir ýogyrak adamlar bolýar dä bilýäň, hoý etere çykmaý şeýdip durma bolýar olar. Garnyň aşagyna ätip bolanok olar. Onuň üçin sadarak başy şeýleräk duranyň bilende Günäkärçilik ýok. Ýöne hatdyl-imkan, başardygyňa görä, öz mezhebiňe paýbent bolmaly. Şuny, nahaýatda şujaga etjagaz bar, şu etjagaz. Şu etjagaz şu göbegiň üstünde durmaly. Mundan aňyrsy näme şuň eteginde durmaly. Şu her gaýynda seý hedis bar. Muňa-da seý hedis bar, muňa-da seý hedis bar. Ony edeňde kän sogap bar diýen gürrüň ýok, muny edeňde az sogap bar diýen gürrüň. Haýsyny etseň edamyl, ýöne biz öz mezhebiňize paýbent durmaly, şol göbegiň aşagynda durmaly. Hop, başga näme galdy? Şu gözüň gyýagy bilen namaza duraňda. Berekella. Namaz okyp durkaň sežde etjek jaýyň gözlemeli. Bir wagtda gözüň gyýa bilen şe bir gözüň çaýa ýa oglanşa gyýyk çekende gözüň gyýa bilen gözläýýäň şunda günäkärçilik ýok. Bir gözüň gyýa bilen gözledim diýip başa gaýlap durmaly. Gözüňe çytdyr da şunda bir irat ýok. Seždä gidende aýagyň galmaly däldir. Berekella. Seždä gideňde şu iki aýak şu suratynda gözle, şuny seždä etjek bolýaňda, şu aňyrdan gelýäň, şu suratynda gelýäňde şeýle seždä gitjek bol. Şuny şeýle geldiň, şeýle ine sežde aýak ýerde şu en şu suratynda durmaly şu. Şu aýak bar-a, şu aýagyň uçjagasyny şeýtmeli däl şu şeýle, şeýle sežde etmeli däl şu şeýle. Uçjagasyny. Belki şu şeýle ýeňil goýup sežde etmeli, soňam gaýdaňda-da gowja şeýle ýere süýkäp, ýamaşadan şeýläli, ýene şu şeý ýere süýkäp, ýerden bara hem şol aýagy üzmeliläden. Eger seždeden ma aýakda galsa namaza, namazyň dogry däl bolýan ýeri bar küli. Iki aýaňda bileliň galsa, Ikisi birden galsa. Ikisi bileliň galsa gülen namazy orny bere bolýar. Derhal surat bar, biri galan bilende, zat eden bilende şo suratynda näme şo dogry däl. Bir wagt.